Owanistan'da Taliban hareketinin taassunugat dürütüçülük bilen mesullanýanlara garşy edýän hüjümlerini atýan haýwatlaryna garamazdan hem käbir sunmat mustoklary öz ýürek beren kärinden elçiki beren oklar. Owanistan'yň demir gazagynda ýaşaýan türkmen ýigidi Mahmud Kerata hem daş töweregini gursap alan howply ýagdaýlary we himlere garamazdan hem taat salmagyny, aýdym aýtmagyny dowam etdirýär. Ýigrimbeş ýaşly Kerata aýdym taýda ilk adam basmagyna baş guşmagyny, söýgü hatyratynyň sebäp bolandygyny aýdýar. Men aýdym sağlyga asıl owal qadam uranda, owaldanam ýaşlygymdanam şowkuma aýdym sağlyga. Lekin bir süýgülimat, şu süýgülimden jyda düşdüm, jyda düşen soň aýdym sağlygyma başym urup gaýgamlar şu aýdym sağlyk aldy. Şondan soň aýdym sağlyga gitdim. Sol bir wagtda ol töwüsüzleriň salýan mehimi sebäpli köp halatlarda hop astynda ýaşaýandygyny hem belläp geçýär. Biller aýdym aýtmana hiç böl an goýmazda, wastanymyzda gynçylyk jyda köp. Aýtdyň jaýynda aýtýar, aýtmadýan jaýynda aýtmýar, biller dekke beren köp. Biller hiç bir gurumuzy göterýän adam ýok. Kerata aýdym aýtmagy, taat çalmagy öz başdak öwrenýändigini, etaat halifler hukmynda bolsa, türkmen teleradio ýaýlymlarynda çyksydýan aýdymçylary hataplaýandygyny aýdýar. Türkmenistanyň syýaşlyk bamasy Jadil Muqan mesullardan bernamalaryny dinliýär, telewiziýonlaryny, radiolaryny şonu ýaşy-ýaşy aýdyny goýýar, şondan öwrenýär. Giýje gündüýsüň garap türkmen öz dilimiz, öz zubanymy. Emma Kerata taatyn watyny öz başdak öwrenýändigi sebäpli bu ugurda henüz kimterlik edýän ýerleriniň köpdigini hem boyun alýar. Ol häzir iň uly arzuwlarynyň biri, iň bolmanda bir aý möhlet bilen Türkmenistana gidip ata-babalarynyň topragynda aýdym taatyn watyň jikmejiklerini öwrenmekden ibaratdygyny tolgunyp gürrüň berýär. Türkmenistan ata wetenimiz gowy ýurt. Türkmenistan barmağımız etkiler. Ata-babalarymyz Türkmenistandan gelip böyle çykalan, billerini gidip bilemizler, ýaşkyçy bolup bir barıp aýdym okatan diýip niýetim bar. Kerata Türkmenistana gysga wagtlyk hem bolsa barıp aýdym taatyn watynyň iňse täherlerini öwrenip bilse, bu dünýäde armanynyň ýokdugyny aýdýar. Yer ýüzünde Türkmenistan barıp bir aýdym okyp, bir aýdymda tutup otursam ýörek arzuwym hemen halas bolýar diýigularyň hemmesi halas bolýar Türkmenistan barıp bir aýdym.